Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar gündäligi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Mikrofonuňda siz bilen men Sehra. Türkmenistanyň Lewap welaýatynyň paýtagty Türkmenabad şäherinde büdjet işgärleri ýokary okuwjaýynyň studentleri, mektep okuwçylary we ýaşullar ýurduň döwlet telekanallaryna surata almak üçin geçirilen ýeňiş günü dawarasyna mejburi gatnaşdyryldy. Azatlyk Radiosynyň ýurduň Günnor welaýatyndan habarçylarynyň biriniň tasdiklamagyna görä 6-njy maýda şäheriň Baýdak meýdançasynda geçirilen köpçülikleýin çäre döwlet telekanallarynda Türkmenistanda 9-njy maýda bellenýän ýeňiş gününde hamana şol güni geçirilen ýaly edilip görkezilmek üçün öňünden surata alındy. Türkmen telewizionyasy üçün surata alynan ýeňiş günü dawarasyna 800-900 çemesi adam mejburi çekildi. Olara adat bolşaýaly tutuş gün öz tebiği hajatlaryny etmäge, hajathana gitmäge, iýmäge ýa-da içmäge ruhsat berilmedi. Hemişeki ýaly olary äsermediler diýip Lewaply habarçy 7-nji maýda gürrüň berdi. Onuň sözlerine görä bu çäre adamlaryň öz islegine garamazdan dürli ýaşdaky büdjet işgärleri, studentler, okuwçylar we ýaşullar gatnaşmaga mejbur edildi. İşden ýa-da okuwdan çykarylmakdan howatyrlanýan adamlar nalaç bu çäre gatnaşmaly boldy. Bu ýem geň zat däl, ýurtda däwe öwrüldi diýip habarçy belledi. Adatlyň habarçysynyň köpçülikleýin çäreniň geçirilen ýerinden iweren suratynda milli egin eşikdäki şol sanda uzyn köýnekli, öýmeli gelinler we aýallary şeýle-de iki örüm saçly gyzyl köýnekli tahyýaly gyýdlaryň ak reňkdäki gülü saklap dik aýak üstünde duran pursatyny görse bolýar. Şeýle-de olaryň arka tarapynda gara balakly, ak köýnekli we tahyýaly oglanlaryň ortaça 2 metr ululugyndaky ýaşyl baýdaklary saklap duran pursatlary hem görünýär. Bu çäre barada Türkmen medeniýetinde 7-nji maýda yerli wagt bilen saat 18:00 çenli hiç bir maglumat görkezilmedi. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском – rus.azatxabar.com. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündäligi. Türkmen howa ýollary 1-nji iýundan başlap Ýewropa Birleşiginiň çägine uçur gatnawlarynyň täzeden dikeldiljekdigini aýdýar. Ýekşenbe güni Türkmenistanyň milli howa ýollary kompaniýasy Ýewropanyň aviasiýa häkimetleriniň 1-nji iýundan başlap özlerini Ýewropa gatnawlaryny täzeden dikeltmäge ýol açanlygyny aýtdy diýip Fransiýanyň Agence France Presse döwlet habar gullugy 4-nji maýda habar berdi. Bu maglumat Azatlyk Radiosynyň 2-nji maýda Türkmen howa ýollarynyň resmi saýtyna çap edilen uçuş gatnawlarynyň rejesine salgylanyp, kompaniýanyň Ýewropa gatnawlaryny täzeden ýola goýýanlygy barada beren habarynyň ýa gawat geldi. AFP habar agentligi gadagançylygyň ýatyrylmagy barada ýetiren maglumatyny Türkmen howa ýollary kompaniýasynyň atlandyrylmalyk şertine çykyş eden medeniýet wekiline salgylanyar. Onuň sözlerine görä Ýewropanyň aviasiýa boýunça gullugynyň çykaran gadagançylygy howpsuzlyk meseleleri bilen bagly bolman, bu Ýewropada hereket edýän resmi namalaryň ýerine ýetirilmegi bilen ilteşikli ekeni. Türkmen howa ýollarynyň uçur gatnawlaryny degişli halkara biletleriň online satywyny amala aşyrýan Fly Turkmenistan Airlines .eu saýtynyň 5-nji aprelde çap edilen maglumatyny da kompaniýanyň Ýewropa Birleşiginiň we Birleşen Şarlagyň çägine amala aşyrýan uçuşlarynyň 1-nji iýunyna dikeldiljekdigi ma'lum edildi. Ýatlasak Ýewropanyň aviasiýa howpsuzlygy boýunça gullugy Türkmenistan howa ýollary kompaniýasynyň Ýewropa Birleşiginiň çäklerini amala aşyrýan uçuş gatnawlaryny fevralyň başyna howpsuzlyk aladalary bilen baglylykda togtudypdy. Azatlyň Telegram sosial ulgamynyň sahypasyna ýazylan. Bizi gözlew bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündäligi. Türkmenistanyň müftisi 2019-njy ýyl üçin Orada Pitresiniň muktary hakyna fetwa çykardy. Türkmenistanyň müftisi şu ýyl adamlaryň bermeli Orada Pitreleriniň möşberi barada fetwa çykardy. Ol karara laýyklykda bu ýyl Türkmenistanyň adamlaryň Orada aýyna adam maşyna berýän Pitre sadakasynyň muktary milli manatda 5 manat diýip kesgitlenildi. Orada aýynyň gelmegi bilen Türkmenistanyň müftisi Şeraýew 2019-njy ýylyň Orada aýyna Pitrenin we nisabyň muktary hakyna fetwa çykardy.
Pitre sadakasy Oraza bayramyna gowuşup esasy zerurluklaryndan daşgary belli mösberde emlägi bolan musulmanyň özü hem-de eklenjinäki her bir adam üçin diniň bildiren mösberinäki emlägini çykaryp zerur bolan ýerine bermegidir diýilip, müftüniň beren fetwasyny aýdylýar. Şeýle-de onu pitre sadakasyny buğdoýdan, arpadan, hurmadan we keşmişden ibaret bolan 4 görnüşli azyk maddasyndan galy berse-de pul görnüşinde hem bermek bolýanlygy düşündirilýär. Pitre sadakasynyň adam başyna bermeli mukdary milli manadymyzda 5 manat diýip kesgitlerini diýilip müftüniň beren fetwasyny aýdylýar. Türkmenistanyň pitre sadakasynyň mukdary geçen ýyldan başlap 5 manada çykarylypdy. Ondan ozal bu möçber adam başyna 2 manat diýilip kesgitlenipdi. 2018-nji ýylda piträniň möçberi öňküsinden 2 esse ýokarlandyrylanyny Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki çeşmesiniň maglumatyna görä ýerli ýaşaýjylaryň en çemesi mundan nägile bolupdy. Türkmenistan'dan Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzeläp durmagy unutmaň.